Aktiwistler. Ertir nesip etse 9-njy eýlul ertir sagat Eýýupda Demir gapy duragynda Türküstanly Türküstanlylar derneginde inşallah bir bas bar nesip etse. Hormatly Batyr Muny sizlere enşallah aýdyp durun. Ertir sagat on birde Eýýupda Demir gapy duragynda ýerde Wakf bankyň üstünde bolýar. Basyn açykla. Bilýäňizler, habaryňyz barlar, häzir Türkmenistanyň diktatory türkmen aktiwistlerine garşy elinden geldigiçe edip dur. Şoňa dur diýip Türkiýe döwletine hem aýdyp, bizleriň bu ýerde gezmämize bir emniýet bolsun, bu ýerde arkaýyn gezeli, bu ýer Türkmenistanmy, bu ýeri Afganistanmy, Türkiýemi diýip enşallah bir basyn açyklama etjek bolupdyrys, nesip etse. 29-njy eýlül, ertir, çarşamba güni, sagat birde Eýýup, Eýýupda, Tramwaý duragynda bolýar. Inşallah sizleri hemmäňizi çagyrýas dostlarym, aktiwistler, batyrlar. Adam Çewik agamyz şo ýerde bizlere basnany gurnap gatyr. Başga hem myhmanlar bar. Başga hem geljekler bar. Ony inşallah şo ýere baranda göreris inşallah. Şony aýtjakdym. Hormatly batyrlar bilýäňizki bizler de diktatora garşy protestleri elimizden geldikçe zalyma sesimizi duýuryp zalyma teslim bolmazdan her durduk. Ýöne bu biziň etip duran az bolsada kiçik bolsada göze görünmeýän diýip biz oýlasagam diktator üçin bir ulakan udar boldy. Diktator üçin bir güýçli boldy olar üçin. Elbetde, diktatoryň guýrugyna duz guýuldy, ýat özüniň itlerini, özüniň mentlerini, mentozawrlaryny biziň üstümize goýbermäge başlady. Ýöne biz enşallah durmaýas, bu ýol enşallah bizler üçin ata-babamyzdan miras, bu ýolda ölmek bar, ýöne gaýtmak ýok. Hormatly batyrlar, o eý diýipdir, bu beý diýipdir diýip gorkup oturmaňyzlar. Häzir Dürsoltan Taganowa diýen doganymyzy hem içeri alarlar. Üçin alanda özlerem aýdanaklar. Näme, osnowaniýa ýok. Çykaryp goýberýär diýip durlar. Göze, diktatoryň puly köp. Diktatoryňam puly däl o, halkyň puly-da. Ýöne indi bu Türkiýe döwletindäkilere-de aýtdylar zatlar ana. Gurbanguly Berdimuhamedow aýtdy diýip ýüwrüp gidiberýärmiň sen-dä? Sen Türkmenistanyň polisimyň ýa Türkiýäň polisimisiň sen? Türkiýäniň polisi bolsaň niye o zaman Türkmenistan konsolosyň emrinde çalyşýaňyz ki? Şaşyrtýaň da. Şonuň üçin diktator islänak şu oňa garşy geplänleri goýanak. Bilýän ki perşikler, killerler adamyň kellesinden atýar ýa ýüreginden atýar da. Kelle bolmasa ýa ýürek bolmasa ýaşap bilmeýär. Şol ýaly bu diktatorlaryňam killerleri, diktatorlaryň mentleri, diktatoryň žurnalist, blogerleri şu halkyň öňünde ýören aktiwist giden batyr gahrymanlaryny näme nyşana alyp şolary abraýsyzlaşdyryp şolara garşy elinden geldikçe elinden geldikçe näme musurlaryny dökýär şolaryň üstüne. Şo kim diktatora garşy geplese boldy şony hökümet göz polisler gözläp başlaýar diktatoryň žurnalistleri blogerleri muny masgaralar e o ekeni bu beýle eken diýip ne. Ýöne bar bilen duruzyp bolmaýar. Bu halkyň öňünde giden adamlar özi belli. Şonuň üçin diktatorlaram gowy gidip bararlary. Şu aktiwistleri alyp içeri basyp goýsa, şu aktiwistleri öldürtip goýberse, yzyndaky gelenler gorkar, durup galar diýip oýlady. Ýok, eýle bolmaly däl. Edäris enşallah. Ömruzak Omarkulyýewi alyp gitdi. Diktator. Azat Jepbarow diýen kapyr alyp gitdi aldap. Hereket durup galdymy? Ýok, güýçlenip gitdi elhamdulillah. Başga hem agalarymyzy, zatlarymyzy içeri basyp goýdy. Näme durup galdykmy biz? Ýok, güýçlenip gitdik elhamdulillah. Hem güýçli bolýas, ýene hem elimizden geldikçe hereket edýäs. Enşallah ertirki boljak konferensiýa, ertirki boljak basyn açyklamada enşallah sizleri çagyrýas. Dostlarymyz geliňler. Şo Eýüpde demir gapy duragynda wagt üsti bolýar. Bäşinji etaž enşallah şo ýerlerde bolýas biz. Basyn açyklama enşallah. Türküstan dernegi etip ýatyr. Başga hem dernekler bar. Başga hem mysafyrlarymyz, žurnalistler enşallah, adwokatlar, hukuk goraýjylary hem hem partiýalardan nämeleri çagyrýas özümiziň dostlarymyzy çagyryp Türkiýe döwletine hem bütin dünýä hem aýdýas ki bu Gurbanguly Berdimuhamedow diýen diňe Türkmenistanyň içinde däl daşarda-da insanlara aktiwistlere howp bolup durna. Bu daşarda hem bu adamlary elinden geldikçe öldürjek pulunyň güýji bilen özüniň bir ýok abraýynyň güýji bilen hereket edip dur diýip enşallah bu ýerde basyn açyklamasy bolýar enşallah Adam Çebi agamyzdan hem Allah razy bolsun gurnap şony organizować edip dur enşallah ertir sagat on birde Eýýupda Demir gapy duragynda köp adam bilýär hem şu aşaklarynda ýazarys enşallah nirä telefon edersiňizler Adam Çebige-de maňa-da telefon edip bilersiňizler başgalara-da telefon edip bilersiňizler enşallah şeýdip Elimizden geldikçe. Biziň elimizde ýok. Biziň elimizde pul barmy? Ýok. Biziň elimizde bir de ýok. Biz bir bolup hereket edip bilip dusmy? Ýok, edibilemzak. Ýöne şonda-da bizem ýatmaly däl. Elimizden geldikçe hereket etmeli. Diktator bar bolsa, itleri bar bolsa, mentozawrlary bar bolsa, biziň Robbimiz Şonuň üçin biz hiç haçan ýeňilmeris enşallah. Tursoltan doganymyza da enşallah azatlyk talap edýäs, özgürlik edýäs. Diňe oňa däl, başga hem oglanlara, başga hem oglanlary tutulmyş diýe, osnowaniýasy barmy, kim goýberipdir muny, o da belli däl. Elinde zatlary bar. Şonuň kagyzy barmyş, şo 25 adam tutmaly, graždanlaryny tutmaly diýip aýdýar diýe. Indi interesny zatlar bar. Göreňiz. Ýöne hemmesi şo şo spisokdaky bar sany doganymyz aktiwist batyrlar hemmesi şo halk giden batyrlar. Göreň diktator bizleri sen o partiýadan ekeniň sen palançyplardan ekeniň tulançyplardan ekeniň diýip duranok. Diktator hemmämizi aýdýar ki hemme duşmanym hemmäňiz halk hereketi diýýär-de. Biz indi aramyzda gelişibilmän durusda. Ýalançy bu beýançy. Bu palan tülen. Ýok 15 bolmaly däl hormatly aktiwistler. Enşallah biz birleşip hereket etmemiz gerek. Şony aýtjakdym. Ertir 24-nji eýlulda sagat 11-de Eýýupda Vakf bankynyň üstünde enşallah şo Vakf banky bar şonuň nämesinde Vakf bankyň binasy bar. Şonuň bäşinji enşallah basyn açyklamamyz bar. A muny hem Türküstan dernegi gurnap dur, hem başga hem žurnalistler, adwokatlar, moreller hem enşallah dawat edilen. Gorkup oturmak gerek däl. Ertir baryp, elimizden geldikçe bütün dünýäye, hem Türkiýe hökümetine hem düşündireli, näme bolup dur diýip. Ola, al ony enşallah birlikde hereket edeliň, birlikde haklarymyzy talap edeliň. Bar bilen bu günlerem geçip Bilen bolsaňyzlar, Dursoltan Taganowa öňem içerde oturdy, biderekden biderek. Adamlar aýtdy ki, boldy gutardy, Dursoltan Taganowany alyp gitdiler, indi hereket durdumy? Ýok. Ondan soň Alhamdulillah bu kemine garyp Allahyň guly, men düşüp galdym, alty aý içerde ýatdym günäsiz. Adamlar aýtdy, boldy indi hereket durdy, Juma Sabary öldürýärler diýdi. Ýok Alhamdulillah Allaha hamd bolsun çykdyk. Ýene hem gyz dogan düşüpdir, o enşa ýene çykýar nesip etse. Bizler hiç bolmasa doga edip Allahym kömek etgin şu aktiwistlere Allahym kömek et şu garyplara aýtmaňyz gerekda çykyp alyp durup aýtdyma barma diýdima bu absurt zatdy bu protestler ýa bolmasa gaýtam o aktiwistlere daş atýan bolsaňyzlar onda imanyň barmy imanyň ýok bolup galýar çünki hak hak diktatoryň bir kapyr ekenligini musulmanam däl türkmenem däl ekenligini hemme bilip görüp dur sen durgunda diktator tarapa çykyp diktatoryň baýragyny göterýän bolsaň onda Şonuň üçin inşa Allah Teala Rabbil Alemin biz türki mallar, türkmenler, oguzlar, mömin musulmanlar bu ýoldan gaýtmaz inşallah. Şonuň üçin birlikde hereket edeliň, bütün dünýäge aýdyp durus. Hemme kişä habar berip durus. Allah razy bolsun. Täjigül Begmetowa ejekemiz elinden geldi hyzmaty edip dur, ýa häzirem edip dur. Mundan soňra da inşallah üçin, milletim üçin, Türkmenistanyň gelejegi üçin diýip, ejekemiz elinden geldikçe kömek edip dur. Jany sag bolsun. Başga hem ejekelerimiz, agalarymyz elinden geldikçe kömek edip durlar. Ony enşalla wagty gelse aýdarys. Ýöne hormatly batyrlar, birinji gorkmak ýok. Gaýtmak ýok. Teslim bolmak ýok. Ölmek bar, gaýtmak ýok. Enşalla. Batyrlar, şonuň üçin bu ýol häzir biz bu gadyryny gymmatyny bilmän durus-da, wagt geçsin, Bilýäs. Ölüp gitsek hem enşalla bu ýolda şehit bolýas. Biz möminiz, mömin musulmanyz, iman jennete girýäs diýip ynanýas. Eger biz hakykatdan musulman bolýan bolsak, näme üçin gorkmaly ki? Şonuň üçin batyrlar, gahrymanlar. Ýalňyş gorkudan, nädogry gorkudan özümizi saklaly. Şonuň üçin birlikde hereket edeliň, bizler bilen boluňlar enşallah. Öňümizdäki bäşinji gün hem Beýazitde hem protestimiz, mitingimiz bar enşallah. O ýerde Uýgur türklerine, Doğu Türküstandaky zuluma dur dur diýip hereket edýäs. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.